Hemmenize salam, siz bilen Türkmen Trader, men Azat. Bilişimiz ýaly blockchain dünyasy üçin 2021-nji ýyl DeFi ýyly boldy. Çaklamalar boýunça 2022-nji ýyl GameFi ýyly bolmaly. Eýsem GameFi näme zat? Gelin oňa düşünelim. İlki bilen GameFi diýen zadyň nämedigine düşünmezden ozal, DeFi diýen zadyň nämedigine düşünelim. Decentralized finans sözlerinin baştaki harflaryny alyp, gysgaça DeFi diýip ýazýarlar. Decentralized finans sözüni türkmençe terjime etsek, merkezleştirilmedik finans diýme aňladýar. Eýsem bu näme zat? Daş töwereňizi gurşap alan, finans bilen işleýän hemme organizasiýalar göz öňüne getiriň. Banklar, salgyt gullugy, bazarlar, pensiya fondy we şuňa meňzeşler. Şolaryň hemmesiniň işini smart kontraktlaryň kömegi bilen blockchain'e geçirsek, yani merkezleştirilmedik görnüşe geçirilsek, şo dünýä DeFi dünýäsi diýilýär. Aýdaly daş töwereňimizde banklar bar, dogrymy? Adaty banklar. Blockchain dünýäsinde, ýa-ni DeFi dünýäsinde, ýa-ni banklaryň edýän işini Kur Finans, Alpaka Finans ýaly proýektler ýerine ýetirýär. Edil ýa-ni banklaryň edýän işini edýär. Banklaryň edýän işini bolsa, öňkü videolaryň birinde görüp bilersiňiz. Indi, näme üçin adaty durmuşda şu wagta çenli ulanyp gelen banklarymız, pensiya fondlarymız, ýa-ni salgyt gullugy şolaryň edýän işini näme üçin blockchain'e geçirmeli desem, näme üçin gerek? Şu wagta çenli ýaşap gelen görnüşimiz bolan ýokmy? Näme üçin blockchain'e geçirmeli? Näme ütkeýär? Oňa düşünmek üçin bir näçe sebeplere seredelim. Birinci sebep, ýa-ni adaty banklar köp zatlaryny gizlin saklaýarlar. Olar tam her ýyl, her ay zatda hasabat berýärler. Şunça pul geldi, şunça pul gitdi, onu etdik, bunu etdik diýip bir topar hasabat berýärler. Ýöne hemme zady hasabatda ýazanyklar. Käbir zatlary gizlin saklaýarlar. Mümkin bankyň eýesi bizim pullarymyz owrulap gidýändir. Biz pul goýduk, her ay bizim pullarymız başga bir ýerlere geçirip, mümkin owrulap gidip oturandyr, mümkin bankyň ýapylmagyna 1-2 ay galandyr. Biz şonu bilip bilemiz ýok. Bank ýapylýar, biz pulumuzy ýitirýäs, ana şo wagt bilýäs. Eger biz şo bankyň işini smart kontraktlaryň kömegi bilen blockchain'e geçiren bolsak, o ýerde hemme zat açaçan bolany. İslendik adam açyp görüp bilerdi we nähildir bir düşnüksiz ýerlere pul uğradylsa, biz entek bank ýapylmanka, pulumuzy ýitirmenkä pullarymyzy çykaryp alyp galyp bilerdik. İkinji sebäp. Bank käbir adamlara ýa-da regulatorlara boyun eýýär. Bu diýdiň näme diýdi? Meselem, nähildir bir döwletiň regulatory, Merkezi Banky ýa-da başga bir edara, Amerikada SEC diýip tanalýar, Komissiya по ценным бумагам и биржам Amerika diýip. Şeýle organizasiýa bar, ýa-ni banklara, birjalara, brokerlara şolara gözekçilik edýär we şol ýerdäki işleýän adamlar ýa-da kimdir birine boyun eýýän banklar şolaryň aýdanyny edýär, şolaryň çykarýan kanunlaryna boyun eýýärler, şolaryň çykaran düzgünleri boýunça işleýärler. Olaryň çykarýan zatlary bolsa bize garşy gelmegi mümkin. Ýa-ni biz adatda adamlara garşy her türlü düzgünler ýa-da kanunlar çykarylmagy mümkin. Bu bize gowy däl, amatly däl. Üçüncü sebäp, bank köp adam üçin el ýeter däl. El ýeter däl diýilende bahasy göz öňünde tutulman, beýleki sebäpler göz öňünde tutulýar. Meselem, aýdaly men Tokaýda ýaşaýan. Russiýanyň Sibirde, Tokaýda ýaşaýan iň ýakyn maňa bank 2000 kilometr uzaklykda. Men banka baryp hasap açsak bolsam 2000 kilometr barmaly, bankda hasap açmaly, soň 2000 kilometr izma gaýdyp gelmeli. Näme gerek beýle zatlar? Bir topar dokument, o ýere barandan soň plan dokumentiň öýünde galypdyr. Bar öýüne baryp ýaşaýan ýerinden spravka alyp geldiýsiler, men 2000 kilometr ýene iza baryp, soň 2000 kilometr ýene banka baryp, soň aňyrda hasap açyp, soň ýene öýüme gelmeli bolýan. Toýst amatly däl bize ören kelle ağrısy köp. Ýa-ni bank uzak ýerde bolup biler ýa-da bir topar gerek däl dokumentleri sorap bilerler we şuna meňzeş bize amatly däl taraplary bar adaty banklaryň. Blockchain'de bolsa beýle problema ýok. Islendik adam, islendik wagt, islendik ýerden girip, islendik zatdan peýdalanyp bilýär. Bu bolsa blockchain'in iň gowy taraplarynyň biri. DeFi'niň näme diýene düşündik. Indi GameFi'niň näme diýene seredelim. DeFi ulurak bir zat, GameFi şonuň içinde kiçiräk bir zat. Yani DeFi değişli bir zat. Näme zat? Seredelim. Game sözünün oyun diýilip terjime edilýändigini bilýänsiňiz. Ve biz köpüýmiz däl hemmemiz torrentden oyunu mugut ýükläp alyp mugut oýnap öwrenipdiz. Aslında köp oyunlar tölegli. Yani
satın alıp oynayan ve ya da oyun mod, yani oyunun içindeki elementleri satın alayan, kabir detalleri, kabir materyalları, zatları satın alıp son oynayan. Şeylerek, oyunların içinde şeylerek bir dünyamız vardı, doğru mu? Yani oyunları satın alıp böyle ve şunu mengzeşler. Göz önüne getirin, Counter Strike Global Offensive deyip oyun var. Köpüğünüz biliyorsunuz. İçinde oyunların, yaraqların her türlü daşqı keşbi yütkedilen görünüşler var. Şolar satın alınıyor, satılıyor, yörüyte etmeli işler edilip her türlü sezonlara, zatlara, oyunlara katnaşıp kazanıp bolýar ve şunu mengzeşler. Şo yerde pul aylanıyor. Yani fee sözü, game fee deyilende, fee, finanses diyen sözün gıyskalıp alınanı, yöne yere del, finans aylanıyor. Şo yerde de yani elementler pula satılıyor, pula alınıyor ve şunu mengzeş zatlar. Yöne, bilişimiz yalı merkezleştirilen ulgamların kimçiligi var. Mesela, az ekranda bir surat çıkar, şol ekrana surata seyredin. Counter Strike Global Offensive ya kıskaça CSGO deyip tanılayan oyunumuzda banlanan yaraqları görüyorsunuz. Sağ tarafta yukarıda bahası yazılan. Her bir banlanan oyunun elementlerinin bahalarını seyredin. Kimdir biri bir neçe vaat yoklap oyun oynaptır, mümkün satın alandır bu elementleri. Onun alan elementleri, satın alan ya da kazanan elementleri köydü, yok, banlandı. Onu ulanıp bilmeye, satıp bilmeye bir topar pulunu yitirdi. Ne için? Sebebi yankı elementler aylanyan sistema, yankı finans aylanyan sistema, yankı elementler ve şol elementler alış satış edilen finans sisteması merkezleştirilen bir adama ya bir organizasiya boyuna giyer. Şimdi kimdir biri fikirleniptir. Gelin şunu blockchain'e geçirelim, smart kontrakta geçirelim. Hem zat açan bolsun, hiç kimi ban edip bilmesin ve şunu mengzeşler blockchain'in hem go taraflarını geçirelim deyiptirler ve game fee öğrettir. Yani hem pul aylanyan adatı oyunlarımızı göz önüne getirin. Mesela PUBG diye bir zatlar satın alıp oynayanlar, game fee, CSGO, yenileme, Dota 2 ve şunu mengzeş oyunlar yöne şunun içindeki aylanyan finansları smart kontraktla kömegi bilen edeli ve yankı elementleri NFT görünüşte edeli deyilýär. Yankı elementler, yankı aydalı CSGO'daki bizim yarağımız, şol yarağın daşık keşbi yütkedilen görünüşü NFT görünüşünde bizim kaşilowumuzda saklanýar, bizim gapçığımızda saklanýar. Onu hiç kim bizim elimizden alıp bilmeýär, hiç kim onu banlap bilmeýär, hiç kim onu öçürüp bilmeýär, hiç kim onu oğurlap bilmeýär. Yani adatı oyundaki elementleri ve finansları blockchain'e geçiriptirler ve emele gelen dünya game fee deyip ad takıptırlar. Olan DeFi'nin bir bölegi. DeFi islendik zadı decentralizasiya, yani merkezleştirilmedik etmek. Bu hem oyunların merkezleştirilmedik edilen görünüşü. Demek DeFi'ye değişli bir zat, yönü dünya oyunlar bilen işleyen. Şeyler zat game fee. DeFi'nin nämediğini düşündük. Game fee'nin nämediğini düşündük. Şimdi play to earn näme? Şoňa seredeli. Play to earn sözünü tercüme etsek, kazanmak için oynamak. Ben üçüncü gece уже yazıp oturayım. Her gece yanlış aydılar. Kazanmak için oynamak değil mi? Anladıyar. Şimdi hiç gibi blockchain, hiç gibi NFT, hiç gibi smart contract yok da mümkün play to earn diyen düşünce vardır. Ben anık bilem yok. Yani şeyler aktif fikir edin. Ne için? Şimdi seyredelim. Clash of Clans oynayadınız mı? Hazırki oyun köprü oynayan çağalar, adamlar, oğlanlar, kızlar PUBG oynayalar. Yani ben Clash of Clans'da öğröstüm. Ben Clash of Clans oynayalım. Yani biz Clash of Clans oynadık. Clash of Clans'da bazıları satıp bolyadı ya, bazen satınıp bolyadı. Şolan play to earn. Oyun oynayıp pul kazanyan. Sen oyun oynayan bazen level up edip ulakan dereceye getiriyen, ondan sonra satıp bilyen. Şolan play to earn. İslendik bir oyun oynayıp pul kazanmaklığa play to earn değil ya. Şimdi hazırki vaqtda yankı blockchain'in ösmeye, NFT'nin meşhur bolmağı bilen yankı oyunlardaki pul kazanmak mümkünçülüğü blockchainleştirildi. Yankı blockchain'in kömeği bilen tokenlar kazanıp bolya, NFT'ler kazanıp bolya ve başka da bir neçe pul kazanmanın yolları var. Yani oyun oynayıp pul kazanmak ya da oyun bilen bağlanışıklı bir zatlar edip pul kazanmak play to earn değil ya şuna. Şeylerak bir düşünce. Indi play to earn'ın tarihi barada biraz görün bereyim. İlkinci blockchain'deki meşhur oyun deyip CryptoKitties oyunu alıp bileriz. CryptoKitties oyunu Ethereum blockchain'de işleyer.
iki sany pişik bolýar. Şol iki pişikki köpeldirýän. Ýani olaň çagasy bolýar, üçüncü pişik emele gelýär. Şol pişikleri satyp bilýär. Olar kime gerek, kim satyn alýar o pişikleri. Indi yankı pişiklerin, yankı iki satın alan pişiklerimizin ikisinin hem her haysının unikal, yani başkalara benzemeyen yeketek DNK'sı bolýar. İki sany DNK bolýar. Şol iki DNK biriktirilip, olaryň çağasının yine de bir unikal DNK'sı alınýar. Unikal DNK, yani gaýtalanmayan yeketek DNK'sı alınýar. Şol DNK'ga göre pişiň daşky keşbi gurulýar. Eýine zat giyizilýär, eli başka hili, ayağı başka hili ve şoňa meňze şüýtkeşmeler girizilýär. Netijede käwatlar ören seýrek ýagdaýda ören seýrek duş gelýän we owadan dürli pişikler peýda bolýar, pişikler dünýäge iner. Şeýle pişikleri seýrek duş gelýän pişikleri kolleksiýa edýän, ýani üýşürýän, toplaýan adamlar bar. Şolara biz satyp bilýäris hakyky pula, ýani kriptovalyuta, hakyky pul. Nelden kriptovalyuta hak elimize tutup görýän hakyky pulumuz däl, şoň üçin ýani kriptovalyuta satyp bolýar. CryptoKitties 2017-nji ýylda şeýle bir meşhur oýundy. Şol oýundan geçen transaksiýalaryň dereginden efiriniň blockchaini 2 saat işlemen galdy. Ýani nagruzkadan. Şeýle oýun oýnaýanlar gaty köp transaksiýa edýärler, efiriniň blockchaini işlemen galdy 2 saat. DDoS ataka edilen ýaly bolup galýar. Şeýle derecede meşhur oýun bolýar. Häzir CryptoKitties'in nähili işleýändigini barada aýdanatym. Axie Infinity meňze bu diýensiň, hawa dogry. Axie Infinity meňze. Axie Infinity'nin awtorlary ýanky CryptoKitties'in ideýasyny alyp biraz üýtkedipdirler. Ýanky Axie Infinity'de 2 sany monster bar, monsterlaryň DNK'sy bar, biriktirýän üçüncü unikal monster emele gelýär. Ýöne Axie Infinity'de biraz tapaat bar, ýanky monsterlar uruşdurup bolýar. Ýanky monsterlar uruşdurup token gazanyp bilýär. Täze monsterlary döredibem bolýar, token hem gazanyp bolýar. Ýanky monsterlar uruşdurup bir topar ýerine ýetirmeli işler edip, şeýlerak oýun. Indi häzirki wagtda beýle oýunlar ören köp. Muňa meňze şu oýunlar ören köp. Her türlü oýunlar bar. 2021-nji ýylyň aprel aýynda, ýadyňyzda bolsa, Binance Alien Worlds oýunyň tokenini listing etdi. Ýani TLM tokenini listing etdi we Alien Worlds bilen partner boldy. Netijede ýanky play to earn sektoruna, ýani bütün blockchain'däki play to earn sektorda, ýani oýun oýnap pul gazanýan proýektlere adamlaryň ünsü çekildi. Bütün dünýä bildi şeýle zat bardygyny. Mesela men bilemýokdum. CryptoKitties barada bilýärdim, ýöne token gazanyp bolýandygyny bilemýokdum men. Ýanky Binance Alien Worlds'y listing eden wagty täzelikde okadym. Binance announcement'da geldi. Binance TLM listing edýär. Näme proýekt bu diýip girip izuçat etdim. Gördüm nähili işleýän, näme zat şeýdip düşündüm nähili işleýändigini. Alien Worlds'yň nähili işleýändigini. Şeýdip ýagny GameFi sektory meşhurluğa eýe boldy. 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda bütün kriptovalyuta dünýäsine jemy 4 milliard dollar investisiýa edilipdir. Ýagny daşdan gelen pul, täze investisiýa edilen pul 4 milliard dollar. Şonuň 1 milliard dollary diňe GameFi sektora investisiýa edilipdir. Ýagny diňe GameFi sektora goýupdyrlar şo pullary. GameFi sektora değişli NFT'lar satyn alınıpdyr, tokenlar satyn alınıpdyr, proýektler investisiýa edilipdir we şo meňzeşler. Ýagny bütün kriptovalyuta dünýäsine gelýän pulun 4-den biri 25% diňe GameFi sektora gelipdir. 2022-nji ýylyň fevral aýynda gelen pul, ýanky GameFi sektora gelen investisiýa, bir ayda gelen investisiýa, 2022-nji ýylyň fevralynda gelen investisiýa 2021-nji ýylda bütün bir ýylda gelen investisiýadan köp. Ýene de bir gezek. 2021-nji ýylda bütün bir ýylda gelen investisiýa 2022-de bir ayda geldi. Bu zatlary ýöne ýere aýtmadym diýmek, bu investisiýa ýöne ýere edilmeýär. Bu investisiýalar ýöne ýere edilmeýär. Bu sektora ýöne ýere beýle ul möçberde pul ýatyrylmaýar. Beýle ul möçberde pul gelýär. Diýmek bu sektor ören ýokary depkinler bilen ösmeli. Diýmek biz bu ýerde gazanyp bilýäs. Iň gyzykly ýerine geldik videonyň. Nähili usullar bar gazanmaň. Şoňa seredeli. Bu sektorda pul gazanmaň birinji ýolu NFT'lar alyp satmak. Ýani NFT'ni arzan alýan, biraz gymmat satýan. Indi oýuny döredýänler, ýanky oýuny düzýänler ýörite NFT droplar geçirýärler, ýani NFT'lary satýarlar. Biraz arzanrak bahada. Normal bahadan satılýar, ýöne soň nemede
bazarda has yukarı bolup gidiyor bahas. Edil ICO gatnaşan ýaly. ICO gatnaşan token satyn alýan. Dogrymy? Hiç yerde yok token satyn alýan. Soň marketde listing edilenden soň getirip satyp bilýän. Baha aşağıya gidip bilýär, ýokaryga gidip bilýär. Eger proýekt go bolsa baha ýokaryga gidýär. Eger proýekt go däl bolsa onda aşağıya gidip bilýär. Edil şeýle zat ýöne tokenin ornuna NFT alýan. NFT drop diýilýär. NFT droplar. Indi olar almak üçin käbir şertler bolýar. Meselem Discord serverine goşulmaly, Discord serverine dostlaryny çağırmaly, Twitter'a podpisasiýa etmeli, retweet etmeli, like koymaly, ýene näme we şonu zatlar edýän. Soň seni whitelist'e goşýarlar. Sen ýanky NFT'ni almaga hukuk kazanýan. NFT'ni satyn almaga hukuk kazanýan. Soň drop bolan wagty girýän, NFT'ni satyn alýan. Soň oyun oynap bilýän. Eger oynajak diýsen, ýok, maňa gerek däl diýsen, onda şol satyn alan NFT'ni biraz gymmat bahadan markete eltip satyp bilýän başga oynajaklara. Kim alýar onu? Ýanky NFT drop bolandan habary ýok adamlar bolýar. Oynaýan bir topar meşhurlyk eýe bolandan soň satyn alyp, ýanky NFT'ni satyn alyp oyun oýnanjaklar tapylýar. Şolara satyp bilýän, şolara satýan. Ya da ýanky etmeli işleri etmäge ýaltanýan adamlar bolýar. Discord serverine goşulmaly, dostuny çağırmaly, ýene näme. Şolar etmäge ýaltanýan adamlar bolýar. Sen şolara edýän, NFT satyn alýan, soň şonu şayanka etmeli işleri etmeye yaltanyan adamlar üstüne pul koşup satyan gımmat bakalım. Şeydip kazanıp bolýar. Meselemlere seyredelim. Menin ekranda hazırki görýän NFT'nize men $50 alypdym. Hazır şonun bahasy 12 cent ya 13 cent bolmaly. Ekranda görýänsiz men anyk ýadymda ýok, ssenariýa seyretjekler. Wot. Bu baha arzanlan ýeri. Toýst men pul ýitiren meselemim. Indi bu gazanılan meselemi seyredelim. Hazırki görýän NFT'nize $10 alypdym. Bazarda hazırki minimum bahasy $80 bolmaly, maksimum bahasy $1150 mı näme. Toýst bu diýdi, men $10 alan NFT'mi edil hazır $80 satyp bilýän. Ýani 8 esse gymmat. Bir näçe ay mundan öň şoň bahasy $1150'dy. $10'dan $1150 kazanıp bolýar. Ýa-da ýanky $50'ın 13 cent bolup galýar. Toýst ýokaryga gidip bilýär, aşagyga gidip bilýär. Şeýle usul bar. NFT'ni alýas, has gymmat bahadan satýas. Pul kazanmagyň birinji usuly. İkinji usuly oyun oynap NFT kazanıp soň şonu satmak. Meselem, ekranda hazır screenshot görýäňiz, meniň hazır oynayan bir oyunumyň, ýani blockchainde düzülen bir oynayan oyunumyň screenshoty, şondak elementlaryň screenshot oyun oynayan ýerine ýetilmeli işler edýän, saňa her türlü elementler berýärler. Meselem şu ýerde demir, agaç we her türlü kristallar bar. Şolary gazanyp bilýän, oyunda gazanýan, soň marketplace eltip satyp bilýän. Indi pul gazanmagyň üçünji usuly token gazanýan. NFT däldäni adaty fungible token gazanýan. Meselem ýanky Alien Worlds oyununda TLM token bar. Ýanky TLM tokeni gazanýan, soň şo TLM tokeni satyp bilýän. Bu üçünji usul. Indi bu oyun oynap gazanmak. Oyunun içinde her türlü işler edip, missionlar ýerine ýetirip we şonu zatlar edip gazanmak. Indi biraz başgaçarak usuly, dördüncü usul content creator bolup gazanyp bilýäňiz. Bu diýdi näme diýdi? Oyun täze düzülen wagtda oyunun awtorlary, ýanky oyun düzen adamlar content creatorlaryň arasynda konkurs geçirýärdi. Ýa-da ýöne content creator bolup pul gazanyp bilýäňiz. Bu diýdi näme diýdi? Eger siziň Instagramda ulrak sahypaňyz bolsa, ýa-da YouTube'da ulrak kanalyňyz bolsa, ýa-da Telegramda ulrak kanalyňyz bolsa, islendik ýerde ýanky oyun barada görüň berýäňiz. Oyun nähili işleýär? Nädip oynamaly, oyunun mexanizmi, tokenomikasy we şonu meňzeşler. Oyun barada görüň berýäňiz, oyun obzor edýäňiz. Şonun deregine, oyun obzor edeninizin deregine, ýanky oyun düzen adamlar size ya tokenlary berýärler, ýa-da NFT'lary berýärler. Soň olary satyp bilýäňiz. Ya satyn, ya özüňiz oynan, tapady ýok. Şeýlerä edip pul gazanyp hem bolýar. Bu dördüncü usul. Indi 5-nji usulyny seyredelim. 5-nji usuly oyun düzýän komanda goşulyp bilýäňiz. Oyun düzýän teama goşulyp bilýäňiz. Programist bolsaňyz, marketolog, dizayner, SMM, ýene näme, şoňky zatlardan başyňyz çykýan bolsa, gaty köp häzir NFT bilen bagly ýanky Play to Earn sferasynda oyunlary düzýän proyektler gaty köp, şolar düzýän komandalar köp, şolara adam ýetmeýär. Ýanky
dizaynerlar gerek, programmistlar gerek, marketologlar gerek, SMM, YNM, şonkalı işler gerek. Eğer şol zatlardan başınız çıkan olsa baryanız. Men şu zat başarıyan, davayçı işler diyen seni iş alyalar. İş alyalar sana aylığın töläp bilýärler we ondan daşary oyunun NFT'laryny, tokenlaryny we şunu meňzeş zatlar berip bilýärler. Sen hem pul gazanýan, hem gyzykly iş edýän, gyzykly proýektiň üstünde işleýän. Şeylerek, häzirlikçe pul gazanmaň, oyunlaryň kömegi bilen pul gazanmaň 5 sany görnüşini sanadyk. Videonun dowamy bolar. Videonun dowamında indiki bölümlerinde her zada giňişlen serederiz. Näkili oyunlar bar, näkili mehanizmlar bar, nädip NFT gazanmaly, nädip token gazanmaly, nädip proýektleri analiz etmeli we şuna meňzeşler. Biz bilen galyň, kanal agza bolun, video göňüňize ýaran bolsa like koyun, kommentarida ýa-ni tesvirlerde näkili proýekt barada bilesiňiz gelýändigini ýazyň, şo proýekt barada biz giňişleýin aýtmaga çalyşarys. Bolýa onda häzirlikçe hemmeňize sag bolun.